Yurdumyzyň medeniyet we sunugy saatları täzir arşasynyň aşyklaryny ýakmak dawarasy münasibetli älki zaman bayramçylyk ýürelgelerini mahsus çykyşlar taýýarladylar. Dawaranyň milli maksatnamasyna laýyklykda yurdumyzyň sunugy saatlary we ýaşy artistlary, çağalar dörejilik topolary söýgüli bayramçylygyň hormatyna gydykly oýunlar taýýarladylar. Täzir arşasynyň aşyklaryny ýakmak münasibetli taýýarlanan çykyşlar yurdumyzyň we ýaşy artistlanyň soň kenaryna balyk tutýan pursatlar bilen başlandy. Yurdumyzyň we ýaşy artistlary balyk tutmagy gitdiler. Olaryň toruna altyn malyk düşýär. Tikki öz oglunyň aýagy babany görmek isleýän baradaky arzuwyny aýdýar. Arzuwyň erteklerdäki ýaly amalaşmagy netijesinde aýagy baba garpamyk we oglanjak arkadaş şegerini peýda bolýarlar. Bu ýerde täze bayramçylaryň baş gahrymanlary aýagy babadyr garpamyk mehirli garşylandy. Bu täsin şäheriň şu ýylyň 29-njy iýunyna dawraly ýagdaýda açylanyny bellemek gerek. Degişli çözgüt esasyna döwlet ähmetli şäher diýen aýratyn hukuk derejesine eýe bolan arkadaş şäheriniň gurulmagy ýurdumyzda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň başlangyjy bilen ýaýwanlandyrylan hemde her iki döwürde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň başlanmagyna dowam etdirilýän äger türlü özgertmeleriň üstünlükli amal aşyrylýanynyň aýdyn beýanyny uruly. Şunun bilen baglanykda Gahrman Arkadamyň ýygy däle tagallasyndan binat bolan arkadaş şäheriniň diýarymyň gadymy künjekleriniň birine pederlerimizin şöhratly taryhynyň gözi başlayan ýerine gurulmagynyň ähmetini bellemek ýakynmydyr. Soňra aýagy babadyr garpamyk bilelikde arkadaş şäheriniň aragatlyşyk müdürlüğiniň binasyna bardylar. Bu ýerde işleýän hünärmenler bayramçylygyň gahrmanlary bölümiň enjamlaşdyrylşy bilen tanışdyrdylar. Hemde oň häzirki zaman serişdeler bilen öpçün edilenini bellediler. Şeýlede täze bayramçylaryň gahrmanlary arkadaş şäher boýunça syýahatynyň dowamyna Aman Gulmametov adynaky döwlet drama teatryna barıp gördüler. Bu ýerde olary teatr artistlary we çağlar şatlykly garşyladylar. Döwrewap teatrynyň sahnasyna artistlaryň we çağlar dörejilik toplarynyň bilelikdäki çykyşlaryna giň orun berildi. Munyň özi ýurdumynyň durmuşyna möhüm ähmeti bolan şany wakalar münasibetli gurulýan dawarlaryň netijeli käseti eýe bolýanynyň nowatly tutnamasydyr. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne beýik işleri ýaran edilen halkymyzyň ruhuna ruh, şatlygyna şatlyk goşýan belent bayramçylyk özüniň şatlyk şowkuny dawarasy bilen barha giň ýerine eýe bolýar. Hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň asyrly başlangyçlary esasynda beýik dawarlara wetlenýän şatlykly pursatlar, rowaçlyklary wetlenip halkymyzyň bayramçylyk ruhuny göterýär. Aman Gulmametov adynaky döwlet drama teatryna ýaýwanlandyrylan giň möçürli bayramçylyk şeretem bu aýdyryna şaýatlyk diýär. Soňra aýagy babadyr garpamyk arkadaş şäheriniň görewli adynaky döwlet açylyk sirkine ýaýwanlandyrylan bayramçylyk dawarlaryna gatnaşdylar. Şunda galkynyş milli atüsünäki oýunlar topunyň agdalary belent ruha wetlenen çykyşlar bilen hemmeleri aýratyna sahna saatlaryny ýetip gelýän täze bayramçylar bilen gutladylar. Gahrman Arkadamyň başlangyjy bilen döredilen galkynyş milli atüsünäki oýunlar topunyň dünýäniň çar künjüne geçirilýän awraýly ýarışlara, bäfeşlere we halkara sirk festiwallarına gatnaşyp baýrakly ornlara nasip bolup, watanymyzyň ýaşyl baýdagyny belentde parladýan aklaryny bellemek ýakynmydyr. Munyň özi dünýäde akalteke bedewlanyň şan şöhratynyň barha belende götürilýäniň bolkadýar. Soňra aýagy babadyr garpamyk arkadaş şäheriniňki döwrewap öýleriň birine barıp gördüler. Täze şäherden äklamatlyklary bilen öpçün edilen täze öýden almak bagty messeleden maşgaly agzasy täze ýylyň boşlukçylary bolan aýagy babadyr garpamygy mehirli garşyladylar. Täze ýylyň gahrmanlary öý ýerlerini döwrewap jaý bilen gutlap, olary paýtatymyzyň baş arşasynyň aşyklarynyň ýakylş dawrasyna çağırdy. Öý ýerleri pursatdan peýdalanyp, şular ýaly täze döwrewap jaýlary sowgat edendikler üçin hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar.